Türkmenistanyň gündogorunda paxta meýdanlarynda işleme üçin iş güýjüniň ýetmezçiligi döredi. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, öň paxta meýdanlarynda işlemäge zar bolan günlükçe işçiler indi köplenç hususy hojalyklarda gögönüm meýwe ýygmak ýaly işlerde zähmet çekerler. Azatlyň Lewapdaky habarçysynyň söýlerine görä, paxta meýdanlarynda işleýänleriň azalmagyna ýygymçylara berilýän zähmet hakynyň örän uzypsyzdygy sebäp bolýar. Paxta ýygýanyň bir günkü zähmet haky 15 manatdan aşmaýar. Habarçy şu günler her kimin has kazançly ýerleri gözleýänligini belläp, şu ýyl öz hususy ýerlerinde bag, bakça we gök önümlerini ýetişdirýän hojalyklaryň köpelendigini habar berýär. Onuň söýlerine görä, şeýle hojalyklar günlükçe işgärleri tutýarlar, olaryň töleýän puly hem şu ýyl ýokurlandyrlypdyr. Habarçymyz öň 30 manat tölenýän bolsa, indi 45 manat tölenýänligini habar berýär. Inni paxta ýygmagy adam ýok. Sanlyjy büdjet işgäri ýygaýmasy, olaryň sany uzypsy ýylatyň 10%-ne hem ýetmeýär. İşsizler bolsa eklenç üçin köprek kazançyň gözlegünni. Eger bu gidişine gitse, gowaçany hiç kim ýetişdirmez. Türkmenistanda paxta ýurt ýol başçysy tarapyndan kesgitlenen plana görä öndürilýär. Resmi maglumatlara görä, şu ýyl Türkmenistan boýunça 620 000 hektar meýdandan 1.250 000 tonna paxta hasylyny ýygnamak gözüňde tutulýar. Emma paxta önümçiliginde ýurtda ýyllar boýy muht iş güýji ulanylýar. Büdjet işgärleri, goşun gullukçylary, okuw jaýlarynyň okuwçylary paxta ýygyma uğradylýar ýa-da olardan ýygymçy tutmak üçin pul ýygnalýar. Käbir ýyllarda olardan hem ýygymçy tutmak üçin pul tapşyrmak hem de paxta meýdanyna baryp işlemek talap edilipdi. Üstesine paxta ýygma dürli administrativ beýdüzgünçilikler üçin saklanan adamlar hem uğradylýar. Olaryň arasynda maska dakynmanlygy ýa-da maskany nädogry dakynanlygy üçin tutulan adamlar, şeýle-de administrativ düzgün bozmalar üçin saklanyp jerime töläp bilmedikler paxta meýdanynda işledilýär. Pandemiýanyň başlanmagyndan soň koronawirusyň ýekejede ýagdaýyny resmi taýdan hasaba almanlygyny aýdýan ýurdun dürli kunjaklarynda polisiýa işgärleriniň maskasyz adamlary saklamak we olara jerime töletmek ýa-da paxta meýdanlaryna uğratmak çärelerini geçirýänligi ençemegedek habar berilipdi. Türkmen häkimetleri paxta önümçiligindägi mejburi zähmeti resmi taýdan boyun almaýarlar. Emma ýurdun paxta önümçiliginde raýatlaryň mejburi zähmetinden peýdalanmak işleri paxtanyň ýygylýan döwründen has öň başlanýar. Başda adamlar otog işlerine, soňra gowuça çürtmek ýaly işlere giňden çekilýär. Türkmenistanda ýolbaşçylaryň bol hatyry wada berip ýokary sandary yglan edýän wagtynda paxta hatyryna täsir edýän howa şertleri, suw siller, gurakçylyk ýaly tebigy ýagdaýlar, şeýle-de suw dökün ýetmezçiligi ýaly guramaçylyk kemçilikleri häkimetler tarapyndan açyk agdalmaýar. Her ýyl prezident tarapyndan öňünden kesgitlenen planyň artykmajy bilen berjaý edilýänligi yglan edilip gelinýär. Halkara adam hukuklaryny goraýjy toporlar bolsa, Türkmenistanyň paxta önümçiliginde mejburi zähmetiň ulanylmagyny ýyllar boýy tanqidlap gelýärler. Ýa-ni ýakynda Düýbi Britaniýada ýerleşýän etik sowda başlangyjy gararsyz guramasy global harit öndürüjileri Türkmenistandan paxta almagy besetmäge çağırdy.